Şirin hakyky söýgü diýip näme düşünýäň? Hakyky söýgümi? Wepalyk bilen ynam bolaýmasa men pikirimçe. Hakyky söýgü mene enata diýip düşünýär. Mene hakyky söýgü söwer ýaryňa diýip düşünýär. Şatlyk, sene hakyky hile ullun etdiňe. Şatlyň diýäniň jany bar o, Näme üçin jany bar? Enata bilen çağanyň arasyndaky söýgüni Allah Taala berýändir. Hakykatdan da pikirlenip görseň enata bilen çağan arasyndaky söýgü çağın täp dünýä iýilmäkä başlaýar. Çağ üçin on kakasy, ejeri kim, baýmy, garypmy, hiç tarkyzyk kylýar. Diňe enata gyzyk kyl. Aýal ärinden ýa är aýalynyň geçip biler. Ýöne enata çağından hiç açan geçip bilmez. Hakyky söýgü enata bilen çağan arasyndaky söýgüm kälýän.